Lewap vilayetinde çağırs boýunça harby gullugy täze alynan eserleriň arasynda COVID-19 ýüze çykarylyp, olar destini Türkmenabadyň hastahanasyna uğradyldy. Türkmenistanda häzir harby gullugy çağırs mewsumi dowam etdirilip, çağırs gününe çelini 18 ýaşy dolan we ýaşy 20 çelini bolan erkek raýatlar oktyabr-dekabr aralygynda mejburi harby gulluga alynýar. Bu kampaniýanyň çäklerinde Lewabyň ençimi Sultanda, Hujambaz, Köýtendağ, Kerki, Seydi we Magdany etraplaryndan gullugy täze çağırılan ýigitler toplanyp, soňu bilen ýurdun beýleki künjeklerindäki harby bölümleri uğradylmak üçin bir otly bilen Türkmenabada getirildi. Oglumuzy gulluga uğratmak üçin ençime sagat ýoly söküp Türkmenabadyň wagzalyna geldik. Şol ýerde degişli harby bölümlere uğradylmazdan ozal gulluga alynan ýigitlerden COVID-19 testleri alındy. Çağamdan koronavirus tapyldy diýip ony şäheriň bir hastahanasyna kitdiler. Ýogsa oňa vaksina sanjymy hem urulupdy. Oglum bilen görüşmäge halyndan habar tutmagy hem ruhsat bermeýärler. Diýip Magdany etrafyndan gelen ejeleriň biri 28-nji oktýabrda Azatlyň habarçysyna gurrun berdi. Hopsuzlyk aladalar sebäpli şahsiýeti aýan edilmeýän söhbetdeşimiz bir otluda getirilen başga-da 10 ýigitden koronawirusyň ýüze çykarylandygyny sözüne goşdy. Bu ýagdaýlaryň jikme-jiklerini ýurdun çäklerinde koronawirusyň ýokdugyny öňe sürýän türkmen häkimetlerinden, sol sanda Lewabyň saglyk we harby edarlaryndan anny güni ýerli edarlaryň iş gününiň ahyryna çelini goşmaça maglumat ýa kommentariýa almak tinançyklary netije bermedi. Mundan öň Azatlyk ýurdun ençimi sebetindäki esasan da Aşgabatyň Beklebäniň Gökdepäniň harby birikmelerinde we harby howa güýçleri bölümlerinde koronawirusyň degişlilikde uly depginler bilen ýaýraýandygyny habar beripdi. Sol pursat, ýagny iýul aýynda ýagdaýlaryň jekme-jeklerini öwrenen habarçylarymyz bu ýerlerde keselleýän adamlar, iskerlerden, ofitserlerden we şertnamalaryň gulluk edýän ofitserlerden hem-de olaryň maskaly agdalaryndan ibaratdygyny, şeýle-de olara COVID-19 deregine lukmanyň netijelerinde pnevmoniýa diagnozynyň goýulandygyny belläpdiler. Mundan başga-da habarçymyz bu keselçilik hakda dil ýarmazlyk barada harby lukmanlardan, sepagat uýalaryndan we arasaçylyk işgärlerinden dil hata gol çekmek talap edilýändigini hem anyklamak basarypdy. Galy berse-de esker çağlaryny bu keseliň ýokuşmagyndan we olary talaba laýyk saglyk bejerisiniň berilmezliginden alady edýän enatalara diňe pul uğratmaga ruhsat berilip, olary prezidentleriniň halyndan habar tutmaga mümkinçilik döredilmändi. Şeýle-de ýurtdaky agyr ykdysady krizisiň arasynda harby gulluk şertleriniň ýaramazlaşandygy baradaky maglumatlar bilen birlikde harby bölümlerde gerekli däri dermanlaryň hem ýetmezçilik edýändigi bellenilýär. Türkmen hökümeti global pandemiýa başlanaly bäri ýurtda ölüm hoply wirusyň ýeke ýagdaýynyň bardygyny hem ikrar etmeýär. Ýöne resmiler ýurtda koronavirus alamatly keselçilik bilen keselleýänleriň we ölýänleriň köpdigi baradaky habarlaryň arasynda keseliň ýaýramagyna garşy ähtiýaçlyk çärelerini, şol sanda hereket çäklendirmelerini, maska giymek we köpçülükde 2 metr aralyk saklamak düzgünlerini güýçlendirýärler.